dünýäniň bar durky enedir ene diýen şahyr mamly. Mehriban eneler, owadan gelin gyzlar. Biz söhbetdeşligimizi Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky Döwlet Komitetiniň Miras radio ýaýlymynyň Tolkunda Weýberiş bölüminiň toparýol başçysy Mahmala wadly Halipa alyp barjymyz Nurjahan Saparowa. Nurjahan ýelneje. Bizem sizi ene şu gün ýurdumyzda bellenip geçilýän 8-nji mart Halkara Denanlar güni bilen tüýsüremizden gutlaýas. Hilap geleniňiz üçin köp sag bolun. Ýaşlar bilen duşmak, ene bolsaň, denan bolsaň, elmadama bir ýüregiňe mehirlik çaýlýady. Onda da şu gün ýad günleri bir baharyň hoştap howatyna bir duşmak, o da gaty bir mylaýym, gaty bir mehribanlyk çaýlýar ýüregiňe. Hemmemiziň bilşimi diýäli mehribanlar ine şu gün toýlary toýa ulaşýan, bayramlary ulaşýan ediz ýurdumyzda, Türkmenistan betarplygyň mekany ýylymyzda ine bir owadan nowjuwan bahar toprağymyzda gadam basdy. Bahar gelte daş tewerek läledarlygy urlýa, gülgülälekleri şu ýerde bir baharyň hoştap howatyndan dem alyp, şu owadanlyklary synlamak hemmemize de lezzet berýär. Elmadam şu baharyň owadanlygyny, baharyň mylaýymlygyny, mehribanlygyny, joşguny, ene mehrine, bir ene owadanlygyny, biziň asyl zada gelin gyzlarymyzyň owadanlygyny deňeýärler. Onu da bir ara baglançyk barmy hadiýet. Näme diýsen, insan elmadama gözelligiň aşygy. Insan elmidamar bir owadan gözel zatlary görenne, şonu hükman bir owadanlygy bir kybap getirjek bolýady. Owadan denanlarymyz, mehriban denanlarymyz, mylaýym denanlarymyz, biziň owjoklarymyzyň söýesi, biziň kerametli enelerimiz, bir ýaşaýyşyň gözi başy, dünýäniň diregi. Atylda da gelin gyýdlarymyz öz owadanlygy bilen dünýäni haýran edýän atylda da gelin gyýdlarymyz bar. Mehriban arkadagymyz, hormatly prezidentimiz şu gün enelerimize, gelin gyýdlarymyza uly hormat, uly sarpa goýýar. Patyllaryň sultany Bahar patlyny hemme bir ajaýyp bayramçylyklarym şu owadan bahar patlyna gabat gelýärdi. Şu pursat men mehriban enelerimizi, käwe deňelýän enelerimizi, atylda da gelin gyýdlarymyzy halkara denanlar güni bilen tüýtürekden gutlatym gelýär. Goý her bir ojokda döwlet, ırshyl, awadanlyk höküm sürsin. Goý her ojokda çağı gülküti ýanlanyp dursun. Enelerimizi, gelin gyýdlarymyza bir hormat goýýan, tarpa goýýan, şolary gorap, şolary hemme himayetleri berýän arkadagymyzyň jany tagy bolsun, ýaşy uzak bolsun, alyp barýan işleri rowaj alsyn. Sağ olun Nurjahan ýelneje. Size de işiňizde alyp barýan käriňizde, halipalyk käriňizde üstünlikler arzu edýär. Köp sag bolun. Mehriban ileşler, biziň inniki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Köşküniň altynasy
Mehriban goja owadanca gülküleri yanlanıp dursun. Mehriban arkadağımıza tüysüröwümizden sağ bolsun aýdýan. Gahrman arkadağımyzyň goý hemme işler rowaç bolsun, ýurdumyz awadan bolsun. Her gün sawa bilen daňlar atanna. Her gün ýüzesi ýylyat bagtyar güni. Garaşsyz diýarda arka dagly watanna bagtyar durmuşda bagtly ýaşaýarys. Gahrman arkadağımyzyň jany sag bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, ilimiz awadan bolsun, bayramçylyklar gutly bolsun. Sag bolun Orazgül, arzularyňyz hasyl bolsun, arzularyňyzda bidem goşulýar, ýene bir gezek bayramyňyz gutly bolsun. Bizim söhbetdeşimiz Türkmenistanyň telewidenýe, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetining ýaşlyk teleradio ýylymynyň alp barjysy, ýagny kärdeşimiz Gülşat Annamradowa. Gülşat, biz sizi 8 mart Halkara Denarlar güni bilen tüýsüremizden otlaýas. Köp sağ olun Aytaç. Görüşümüz ýaly gözel diýarymyzda, owadan Türkmenistan watanymyza ýaz pasynyň gelmegi bilen ülkemiz ýaşyl dona börenip başlady. Eýem ýaz pasyny ilkinji günlerini bellenilýän biziň söýgüli bayramçylygymyz bolan Halkara Denarlar güni 8 mart bayramçylygynyň ýetip gelmegi bilen ülkemizde eýem şol bayramçylyga taýýarlyk, şol bayramçylyga uly şatlyk şowkun bilen barýas. Elbetde biziň hormatly prezidentimiziň denanamyza, enelemimize bolan söýgüsini, hormatyny ýakyndan duymak, ýakyndan seretmek biz üçin diýsen buýsanyrjy bolup durýar. İnsanyň asuda geljegi üçin, insanyň asuda parahat ýaşaýyşy üçin ähli şertleriň zerur bolşy ýaly. Asuda asmanyň, agdybirligiň, parahatçylygyň, arasy howanyň zerur bolşy ýaly. Elbetde çağı üçin hem iň mehriban, iň zerur insan ene bolýar. Diňe bir çağı üçin hem de hatda ula adamlar üçin hem iň mehriban insan ene bolýar. Ene diýen sözi biziň her birimizin ilkinji aýdýan sözümiz. Ene sözüniň jadysy, ene sözüniň keramat hakyna näçe aýtsagam bärden aýdýar. Ene diýen sözi dünýäniň ähli döwletlerine ene diýen söz bir meňdeş bolmasa-da ene diýen sözüniň owazy bir meňdeş ýanglanýar. Bahar pastynyň owadan bägüller ýaly enelerimiziň ýüzleri elmidama ýylgyryp bägüller ýaly açylyp dursun. Dünýä dursun, enelerimiz dursun. Ene dünýäň geregi, ol hemmäni beýgeldir. Ene bolan söýgüýmiz, söýgüleriň beýgidir. Mehriban enelerimiz, edi denanamyz ýetip gelen 8 mart Halkara Denanlar günüňiz bilen tüýsüremizden utlaýat. Bayramyňyz gutly bolsun. Goý siziň güler ýüzüňiz elmidama ýylgyryp dursun. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän, bizi diňe öň alyp barýan gahrman arkadamyz, hormatly prezidentimiziň jany sag başydyk bolsun. Alyp barýan il wagtly döwlet ähmiýetli işleri mydama rowaj alsyn. Sag bolun Gülşat, bidem siziň arzularyňyza goşulýas, size de işinizi üstünlik arzu edýäs.